Assalamu alaykum Türkmen halkymyzyň milli lideri gahrman Arkadağymyzyň Arkadagly gahrman serdarymyzyň saýasynda okap bilim alýan mähruman dostlar, eziz duşlar. Halkara parahatçylyk we inançmak gelinne siziň her biriňize jan saglyk arzu edýäs. Ene şeýle ýaşy arzu niýetler bilen sähär ýyldızlar atly gepleşigimiziň bugun kysanyny görmäne çagyrýas. Belente parlaýar ýaşyl togumyz, ýylylysyň gowanyplar bakany, berkarar döwletde bagtyar iller Türkmenistan asudalyk watany. Ýeňişden doludur taryhyň gaty, halkymyzyň buýsunçylan ýeteni, Pragynyň arzu eden zamany Türkmenistan asudalyk watany. Mähruman dostlar, eziz duşlar, gelin gepleşigimiziň şeýerini owadan aýdym darsallara tomaşa edeliň. Alıp barýar bagty sary, arkadan ak ýolary, baky dostum apkrary, arkadan ak ýolary, arkadan ak ýolary.
Ine mehriban dostlar, eziden dostlar, Säher ýyllar atly gepleşigimiziň bugun sanyny size ýetirmek isleýän aýdym dersadlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimizde ýanglanan aýdym dersadlar siziň çağa kalbyňyza joşkun, zihîn älemini ganat derenler diýip umyd edýän. Eger şeýle bolsa, biziň döredüjülük toparmadyň hem zähmetiniň ýerine düşdigi bolar. Siziň hem araňyzda öz ukyp başaranyňyzy, öz deňduşlaryňyz bilen paýlaşmak isleg döräniňiz bar bolsa, onu biziň Säher ýyllar atly gepleşigimiz size garaşýar. Gepleşigimiziň ahyryna ýene bir ýoly halkara parahatçylyk we inançmak ýerine size jan saglyk üstünlikleri ardy edýäs. Bize şeýle eşretli zamanany döredip berýän gahrman arkadagly gahrman serdarymyza çağa ýüregimizden köp sag bolsun aýdýas. Ýene-de ýaşlyk teleradio aýlymyny görüşýänçä hoş, sag bolun.